goşma. Häzir kakaňa özüň aýdarsyň. Kakam aýal sen näme? Özüň aýdarsyň. Senem ulja gyz seni gowy görýär. Bilýän gowy gören meni bir goşma. Men size başda aýtdym eje. Şu köne gyzylyňyzy almazlar diýdim dälmi? Diňlemediňiz. Hytdy pytdyň bilemok şony. Eje aýtsana. Menä goşuljak eje. Ha. Geldiňizmi? Geldik. Ha, gelin, gelin, gelin. Gel beri. Sähet alyp geleniňiz ha? Gel beri, gel beri, gel beri. Gel beri. Hany ala sähediňiz diňläýin men hany gelin. Ana. Aha. Eje geldiňizmi? Geldik oglum geldik. Geç oglum geç. Haçan diýdiler sähet? Sähet, sähet. Neme? Aýt Gülşat. Eje aýt. Ene Gülşat gowy düşündirýär. Bol al. Neme kaka? Hawa. Neme? Sähet haçan, sähet, sähet. Ha, sähet gül ýaly kaka. Gül ýaly kaka, bol hawa. Neme Hemme zady geçirdik. Geçirdik halatlary. Geçdim hemmesi. Hemme zady Ay geçirdik. berekella. Gül ýaly. Sizden tamamam şeýledir. Gideňizde bilýärdim, iş bitirjegiňizi siziň. Ýöne bar ya kakam. Hawa. Gowy. Ýöne Hawa. mesele bar. Ya ejem aýtdy. Näme mesele? Çözsek galana çözülýär kakasy. Näme mesele, näme mesele? Ýok, indi sähet aýtsaňyz haçan Ýok, sähet? sähet al şu sähet dur duran ýerinde. Şol işi bitirsek sähet alýar. Boldy, näme iş ony? Näme? Näme? Ana aýtsana. Aýtsana çözüldi biläý diýip. Boldy da aýtdy. Aýt. Neme kaka? Ýöne şuny gyzylymyzy almadylar. Gyzylymyzy almadylarmy? Almadylar. Şu gyzyl almadylarmy? Ýok, almadylar. Aljak gel diýdilermi? Ýok, aljak gel diýdiler. Nähili gyzyl? Täze getir diýdi, döwrebap getir diýdiler-de. Döwrebap bolsun diýdi. Biriň azajyk durmuşdan yza galýar diýdi, köne diýdi. Ow, şu bar-a, ejemden galan gyzyl şu. Ejemden galan gyzyl. Aýtdym menem. Aşyryň ejesine galan diýdim. Enemden galan. Men özüm diýdim muny aýap sandygyň düýbünde sakladym diýip aýtdym. Ejemden galan gyzyl diýip aýtdyňmy? Aýtdy, Enemden galan. Almadylar. Bu da aýtdy. Men durmuşa çykamda-da şuny bermediler, ber diýdim, ol Aýtdyk, bermediler. onam aýtdyk. Ol almadylar, Almadylar. Şu gyz almadylar. Nähili gyzyl gerek? Nähili gyzyl gerek? Döwrebap gerek. Şu döwre gyzyl gerek diýip. On ýaly gyzylam mamut. Nähili gyzyl gerek? Nähili gyzyl gerek? Täze, täze Döwrebap gerek. Ýerewaryňky gerek diýýär. Kimiňki? Türk güle Ýerewaryň gyzyly gerek. Türk ýere kim Ýerewan? Ýerewan. Kim aý nime? Türk Ýerewan kaka, Türk Ýerewan. Türk Ýerewan. Täze, täze gyzlaryň alýany gerek. Indi şu gerek gel diýdiler. Hawa, şu gerek. diýdi bular. Nirden tap bolýar şol? Ýerewan nirden nirden? Türk Türk nirden tap bolýar? Nirden şu? Goý goý kaka dur kaka. Bak oňmasaň. Goý kaka ejeme degme. Ejeme de bir gyzym şu ejeme degme kaka. Hayır. Hayır. Ejeme degme. Daha doğru bilýärmi? Ýok. Otursana, gürleme. Goý. Ejeň ýüzüne ýüzüne. Kaka köşeşe. Ýok gyzym bir ýerini satsaň bolar. Dur aý şurada. Men bir ýerini satsaň. Ýok. Ine bolýamyka diýdim bul iki diýere. Üç üç öküziň satmadan bolanok. Bolanok diýdi. Men üç öküz bermedim men olara. Şunam aljak Kaka diýdi kaka. Kaka köşeş. Aljak. Siz bara gideňizde de bilýärdim, ýüzüňizden hem bildim men. Zadyň gurmajagyny bilýärdim men. Ýüzüňi repide ýaly edip. Köşeşine kaka. Ey, nähili gyzyl gerek olara? Nähili gyzyl? Sen gürleme. E, sen gürleme, kim gürleme? Kim gürlese sen gürleme. Kaka degme ogluma. Ýüzüň ýejeň ýüzi ýaly gürleme. Kaka degme. Otursana sen bir sokar. Näme gerek indi, näme gerek? Goý aýtdym menem şu biziň döwrümizde moda däldi diýen. Hawa. Kaka köşeş. Ine. Biziň meselämiz çözüldi diýýär. Näme? Näme diýýär? Mähribanlar gyzyl alýaňmy diýip soradyňyz. Hawa, mähribanlarymyz alýandyrys ähli görnüşli gyzyllary. Ana. Alýandyrys ezizlerimiz. Bahalar günde üýtgäp durandyr. Bahalar günde üýtgäp dur diýýär. Ana. 64, 76, 30. Ana telefon Ana. Alýan menä. Ýa kim diýdi? Laçyn gyzyl. Laçyn gyzyl şi nirden tap bolýan? Goý jan kakasdan astyna bir. Ertir. Tapylýar ertir ho. Häziriň özünde gitmeli. Bir sagat, bir sagat, bir minut, bir minut. Häziriň özünde gitmeli. Derrew maşyna otla. Derrew. Çalt ejeňem äkit. Doganam çalt. Çalt. Näme kaka? Muny nirä alyp barýaň? Goý muny bermeseň bermedi Laçyn Kim? gyzylçy. Laçyn gyzylçy. Laçyn gyzylçy? Hawa. Ejemden galan gyzyllarmy? Aý näme etjek men hem Gyzym. bilýän enemden galan. Eneňden galan. Ýesi aýtdy. Kimse bolanok mu? Ýok bolanok. Ha? Ony öküziň bermeli bolýar. Öküz bermen ony. Ony gyzyly ber. Bolýar alaýyn. Ejem janyň gyzyllar. Näme etjek? Bolýar bar. Öküzim bermesem bolýar, bolýar. Bolýar. Çaltrak boluň, mykyllap beriň, çaltrak bol. Derrew laşyň gylyşyny tapyň. Tapyň çaltrak, tapyň, o çaltrak tapyň, laşyň gylyşyny. Çaltrak tap. Çaltrak tap. Şu öküzim gitmese bolýar. Zyýan ýok. La la da la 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 da la da la da la da la da da la Öküze bermen näme etsin? Öküz bermen, ýekeje öküzem bermen. Ah, bolar ha. Laçyn gyzylçy diýýär. Derrew häzir bararlaram, alarlaram. Ah. Ah. Gel eje gel. Vay. TikTok takmış. Hawa edil özi. Edil özüm şol. Hawa özi şol. Ýuwaşla bir eje. Näme aglap almaly zat barmy? Aglamasak bolýarmy? Hawa bolýar. Aglap almalymy? Ýokla bir aglap almaly zat barmy? Baramda. Ökme düş. Salam. Oy. Gyzym aglama diýdi, bu diýdi görüp çaýdy diýdi. Siz geň görmäň ejemde. Ay men ýüregim ýok ondan. Ýüregim ýok ejem. Oturaýynmy? Bolýar. Gece näme üçin aglaýar? Gyzymjan, durmuşda hasam owadan ekeniňde. Eje. Näme? Näme? Köşeşsene. Aý ağlamada iş bitýärmi? Bagyşlarsyň-da gijäň ýaryna-da geläýdik-de öýüme. Geň görme ejem Laçynjan, ejem geň görme, geň görme. Dur men çaý. Yo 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 çaý Çaý gerek gerek, Laçynjan, çaý gerek. arkaýyn. Bolýala. Ýok, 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 gerek. Çaýa iş geldi kiçik. Azar edilme, sen Azar bir edilme. diňle. Aýt-da eje, aýt. Ne, näme diýeýin? Näme? Sen aglap bol onda men düşündireýin. Men bolmy? aglap boldum. Men begensemi baglaýan, gynansamy aýt. Laçynjan, biz bara ogul öýerjek bolýar. Ine ejemjan ogluny öýerjek bolýar. Onuň ne biziň gyzylymyz bar. Aha. Şu gadymy gyzyl. Ejemiň gaýnyndan, meňem enemden galan gyzyl. Gyzylymyza biziň öňki gyzyl däl-de döwrebap gyzyl getir diýdi. Hawa, häzirkiler şeýdýär. Hawa, biz TikTokda gördük gör sen amatlyja çalşyp berýän eken. Gaýrat et gyzym. Hawa. Hijra gelip başlar. Hawa, başlar. Ne gör? Amatlyja çalşyp berýän eken. Näme aglap otyrsyň? Orsuň gadym gyzyl-a bu. Nikolaý döwür. Hawa, onda orsuň bu gadymyna bulaňyzam Waý gadym gowy gyzyllaňyz bar. Gowumy? Gowy. Gaýnymyň gyzylla. Enem pahyryň Orsuňky gadym gyzylyňyz bar. Gowy bolsa çalşdarmy derejik? Çalşarda eje näme? Alar eje alar alar etme alar alar. Çalşarsa gowy. Alar ine serediň men bu gadym gyzyllaňyzy alýan. Al al al. Men ýerine şu wagtky ine ýaşlarymyzyň halaýan gyzyllaryny berýän. Ine bu türküňki bar. Mende Ýerewanyňky bar. Ana. Gowy türküň ine boýny bar. Ana. Ine braslet bar. Şu wagtky ýaşlara, gelinlere geçirilýän gyzyl. Hany Gülşah göreni şu gowy çumy. Eje. He? Ine şula gowja ekeni. Hany göreni? Tüýs Geçerim gelni. şol. Waý näme geçmän agramjygam ma. Hany şular alaly onda eje bomy? Tüýs gelni Şu ýere barmy şu? Bolluny allygyny. Ine agramjyk. Gelneje, bolýa men bererin. Hawa. Ýöne bu köne gyzyl bilen şu wagtky gyzylyň birazajyk ara tapawudy bolýar. Ondan Siz birazajyk üstüne pul goýmaly bolýaňyz. Eje. Waý. Eje bolýa. Waý, Janym gyzym ýüzüňe döneýin, gözüňe döneýin. Ýöne şu Goş diýme. Eje köşeşsene. Ýok, goş näme goşjak? Azajyk diýe eje, azajyk diýe. Ýok, azajygam diýme gyzym. Toýumyzda tans edersiň, toýa çagyrar. Bir oý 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 ogly öýerjekde pul barmy gyzym? Sen iş sat diýme bize. Goş diýme, diňe aýyr diý. Hawa, gaýrat et Laçynjan. Ana, ana kellesinden tutdy. Dur men sen kelläňi okkalaýyn, ony çalşyp ber çagam. Azajyk pul üçin beýdip oturmaly däl-ä. Wah, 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 wah. Hawa. Kömek et. Gaýrat et. Al gelneje. Ana. Alaýynmy? Oý sag bol. Oý taňryýalkasyn Hawa, döwletiň. taňryýalkasyn. Döwletiň artsyn çagam. Eje, ony goý-a. Weý, muny goýaly weý. Waý, ejem şu wagt başa gaýrak. Laçynjan Taňry ýalkasyn, söwdaň bolsun Allajan. Aýdanym gelsin, ýür üýtgemäkä. Ýür, sag bol onda. Taňry ýalkasyn. Sag bol Laçynjan, söwdaň bolsun, sag bol. Sag bol. Uff. Ah, gitdilermi gyz? Uuu, çaşyň gözüne sereden ýaly etdiler-dä.